Biziň öz il arasynda bir dilimde alýan kepimiz bar. Şo kep şi bineş bilen ki zindigimde gawy bolsun, teleke bolsun, açlyk bolsun, garyplyk bolsun, baýlyk bolsun, daryň-direň bolsun, her bir muşkil bolsun, şu Hudaý tarapdan Hudaý diýmegiň haýrym gawul diýýä diýýän kep bilen şu türkmen iliň arasynda bir kep aýdylýa, şo kep diýen ikisi jur gelenak ýöne. Türkmen näme diýýä? Berenine şükür, bermedigine sabyr diýýär. Bagyşlaň ha, tamam heýwalla-da şu wagt seň öýüňdäki ýaşaýan heýwalla şeýle. Berseň-ä şükür etdi o gorugyňla. Bermeseň-de näme etsin näme, sabyr etýär-de näme. Şo kimiň gylygy? Şo heýwanlarda tapylýan zat. Berseň şükür, bermeseň sabyr edip dur. Ýüzüň-de gözläp dur it diýýän zatlara. Haçan oklarka diýip bilýäň. Ynsan näme etmeli? Berenine-de şükür, bermedigine-de şükür etmeli. Indi men siz mysal urmaýyn indi men şo men özüm mysal uraýyn. Eger men zendigimde men öz ide, öz maksat, öz hedef haýy ynsanym bilen men şo mesili iberen bolsalar men şu derejä ýetmeýärdim ýani. Biziň hemmejigimizde şeýle. Biziň şu mesir zendigimizde şu biz ýani biziň islegimize görä bolma bolsa Hudaý Taala biz bu tak gelmeýärdik agajam. Biz bu tada bolmaýardyk ýani. Türkiýede men bir gün gürrüň berdim. Tä sakgal goýup beren wagtym 20 türkmen nä bar? Türkiýede gürrüň berdim, otam ony soran gürrüň tökende muň yzy birden-de gybata ýazdy. O falany beýtdi, falany şeýtdi. Men narahat boldum, baba, sohbeti dini boldy, jelese dini boldy. Muň yzyny siz töhmete, gybata ýazdyrdyňyz-a. Gözi men size bir kep aýdaýyn diýdim. Hemmejeňiz diýdim. Men içiňizde diýdim. Eger Allah fazlyna salyp bizi saklamadyk bolsa, biz her gaýsymyz Allatagala iliň arasynda ryswa etmeklige ýagdaý bardy diýdim. Näme diýýäňiz diýdim onsoň. Hiç kim keplänak. Keplär ýalak däl, wagan haýgat al şeýle. Biziň Hudaý Tagala Erhamur Rahimin. Biziň nowjawanymyzda, biziň jawanymyzda, biziň şu jahalatymyzda biz bir süri ýalňyşlyklary etjek bolduk, ugruna gitdik, Hudaý Tagala bizi alyp galdy. Ýogsam biz bu tada bolmaýardyk. Hudaý Tagala näme diýýär onda? Welewla fadlullahi aleýkum we rahmetuhu eger Allanyň fadly, rahmaty size bolmasa, Ma zeka minkum min ahadin abada siziň hiç biriňiz düzgünli adam bolmarsyňyz diýýär Hudaý Taala. Men şu aýata baramda, men her barmagymy galdyrýan. Ýa Allah, awalky men diýýän men. Wagan-da şeýle däl, şeýle dälmi? Çyndan şeýle. Welewla fadlullahi aleýkum we rahmetuhu ma zeka minkum min ahadin abada. Ebet hiç biriňiz düzgünli adam bolmarsyňyz Hudaý Taala. Ozam mende falany şeýle bolupdyr diýip at dakar ýok a sen. Nämeni at çokjaň? At dakjak bolsaň bolup ýörşüne at dakmaly. Şuň şu bolup ýörşä dogry däl diýip bilýän. Emma mabadaki başga bir adamyň abraýyna, adyna, bir zadyna kast edämeliler ki Hudaý Taala meni sende falynda saldy ýani. Onsoň şo taýdan berenine-de şükür, bermedene-de şükür agaja. Şo bermäpdir, beter gawy bolupdyr bermäpdir şo. Biziň aýdanymyza berjek bolsa, biz bir sagat oturmaýardyk agaja.